Guraýyn. Haý, üç nefer ijaza berýär. Göräýli. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam we rahmetullah. Han oglan gowmy? Elhamdülillah gowmy ahun aga? Sag maňa otyrsyň. Gurgun gowmy? Jan gara işiň bolsa. Bir soragym, bir soragym bar. Jan aýda. Şu öz bilşiň ýaly kapyrlaryň, hristianlaryň täze ýyl baýramy ýakynlanyp gelýär. Şony biz musulman bolup, şolaň baýramyny baýramlaşmak, şolaň däp-dessurlaryny ullamak bize nähili bolarka? Arça baglaryny bezäp, şolaň, kapyrlaryň baýramyny baýramlaşmak bize nähili bolar, şony bir açyklap berseň bize. Musulman doganymyzyň soragy şi ki, daşary ýurtlarda ine Christmas diýýäs-dä biziň, hristianlaň Mesihileň şol öz barasyn ýyl dönümi. Otam şoň ýyl dönümini olar bara hem aý tutýarlar, üýşýärler, çaşýarlar, jeşin tutýarlar. Bu biziň öz Iranymyzda-da ýaňky ol Sizde beder diýip barasyn suratynda häki Ybrahim aleyhisselamyň bir oda oklanan güni ateşperestleň hudaý güne ýaňky oda hudaý diýip berenleň şoň barasyn jeşin tutýan günleri şoňa meňzeş. Haýsy bir suratynda? Musulmançylygyň düzgüninden başga. Musulmançylykda diňe iki däne aýt bar. Iki däne üýşmeleň hoşluk bar. Bir-ä aýdy fitrimiz bar, bir-de aýdy gurbanymyz bar. Mundan başga musulmançylykda hiç bir tertip ýok. Onsoň bu taýdan Hudaý saklasyn, kafyryň haýsy bir düzgünine meňzeş bolmaklyk, çe aýdynda, çe üýşmeleňinde, haýsy bir düzgünde, çe eginbaşynda, Çe tutýan toýunda, haýsy bir zadynda, Pygamberimiz diýipdir, Men teşebbehe bi kawmin fehuve minhum. Her kim her kowmy meňzese, o-da şondan diýipdir diýýär. Onsoň şu taýdan din yslam boýunça biz hristianlaň, ýehudileň, mesihileň, mejusileň, budaýylaň, şoňa meňzeş başgaki musulmançylykdan gaýraky baran milletleň hiç bir şoňa meňzeş öz üýşmeleňlerine, çakylyklaryna, bir zatlaryna goşulyşyp-da, oglan-uşaklarymyzy şoňa görä hoş etmeklik, Ýa bilmeýän täze ýyl geldi diýip, ýa bilmeýän şoňa meňzeş zatlarda goşmaklyk bir gaty ynsanyň imanyny hatara oklaýana Hudaý saklasyn, waý bahal ol bir adamy ki şo jeleserde batyp ölüpde galarsa Hudaý saklasyn. Özüňiz umuman görýärsiňiz. Taryh ýüzünden ýagny ençeme ýyl bäri sabyt bolagly hristianlaň, mesihileň şolaň şo günde etýän günäsi, şo günde içýän içgisi, şo günde etýän basamaçylykly zatlary Başga günler ýalyk däl. Şo gün bir günäh güni, şo gün bir şolara hoşluk diýse-de, bir pesat güni. Aňrybaş Hudaýdan daş düşmeklik, olar owalynda Hudaýdan daş, ondan-da beter daş bolýarlar. Onsoň şo taýdan olaň beýle bir düzgünine goşulmaklyk bu ynsanyň külen imanyny hatara oklap-da Hudaý saklasyn, Hudaý Tagalaň nazar rahmatyndan bu küllen düşürýän zat ýagny. Hatda bir bardaň aýaty Kuran okylan görüň. 141-nji aýat Sure-i Nisany bir daha okyň. Rabbim Allah Taala, Ve kad nezzele aleykum fil kitabi en iza semi'tum ayatillahi yukferu biha ve yustehzeu biha fela taqudu ma'hum. Hady manasy, eý ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ve kad nezzele aleykum fil kitab, biz şu Kurany hökm etdik. En iza semi'tum ayatillahi, haýsy bir üýşmeleňe birden-de bararsaňyz, Ki şu jeresede, şu üýşmeleňde Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna ters zatda bolup duran bolsa, fela tagudu ma'hum, siz olar bilen oturyşmaň diýýär Hudaý Tagala. Hatta yahudu fi hadisin gaýry, ol üýşmeleň çaşmasa, ol üýşmeleň dargamasa, sen birden bir jeresä barapdyrsyň, baraňda birden şerigata ters zatda ediberýärler, oýun çykaryberýärler, arak içiberýärler, gitar-dutar getiriberýärler, çopan işi ediberýärler, siz olar bilen oturyşmaň, hatta yahudu fi hadisin gaýry, bu üýşmeleň çaşýança diýipdir. Çaşandan soň barsaň ijaza bar. Ýa men musulman-laý, men ýüregim dogry, men ol bilen işim ýok, biz bilýän, şoňa men bahana beren, eger bararsyň, Rabbim Allah tebärek we näme diýýär? Innekum izen misluhum. Siz-de eýni şola ýalak diýipdir musulmanlar. Nähili öten arkanda tefsir kabul ediň. Şoň awwalky jildinde 141-nji aýat çykdy. 141-nji aýat Sure Nisan barda oky. Haýsy bir musulman eke bir jelesä barsa diýipdir. O jelesede Hudaý bilen pygamberiň tersine bolsa diýipdir. Şo musulman diýipdir, Hudaý tagala munafyk diýipdir ýagny. Ady musulman, Hudaý tagalaň külden gözünden çöne adam. Onam şo taýdan beýle bir üýşmeleňlerden külden göwräňi çekmeklik gerek. Indi dykgat edip öze, ýaňky okan aýatym ol bir jelese, ol bir üýşmeleň, ol bir gurluşyň hakynda ki sen bärden barýarsyň habaryň ýok, birden içine gireňde birden-de bir zat bolapdyr. Hudaý tagala turda gaýt, turmasaň sen şola ýalak diýipdir. Emma waý bahal ol musulman eken bi baýram güni bilmen hristiýadan jeşin güni ýehudidan falan güni mejusidan falan güni ol bilen sizde bezer o ýene bir zat diýip awwaldan teýýarlyk görüp çyrly baglap ýene bir zat edip. Beýle göçüp baryp, ýene bir zat edip-de, şu turdan şolar goşulsa, waý bahal o musulmanyň adyna. Kuranda munafyk diýipdir, olaň hakynda aýdan zady ýok Hudaý Tagala. Ol ol adamlaň hakynda aýtdy Hudaý Tagala munafyk diýip, ki şu jerezhä barýa birden-de bolýa. Bu birden-de bolmady, muňa o taryhy belli, düzgüni belli, belligini belli. Muňa o teýýarlyk görüp-de, oglan-uşaň beräp-de, şu kafirlere meňzeş bolmaklyk, bu külli musulman dogan adam zady Hudaý Tagalaň gözünden düşürýär. Onuň üçin täze bu zatlardan gaty göwräni çekmeklik gerek eken. Ondan bärde-de enemiň dogum güni, atamyň dogum güni, bilmeýän falan dogum güni bu zatlarda yslamda ýok, musulman dogan. Hoşluk etjekmiň, ýüne onki aý bize açyk. Emma şu kafirlere meňzeş bolmaýly. Düze çykjakmyň, çykyberiň. Kebap iýjekmiň, iýiberiň. Oturşjakmyň, oturyşyberiň. Hoşluk etjekmiň, hoşluk ediň. Oglan-uşagyna üýşürjekmiň, jeşin tutjakmyň, tutuberiň. Emma kafirlere meňzeş bolmaly däl. Ogluňa jeşin tut, Gyzyňa jeşin tut, ýylyň onyny tut. Tamam oglanşakda üýşür. Emma oglanşaň sorasa, Däde, jeşin tewellütmi, dogum günümi? Ýok, ogul, dogum güni diýen zatlar hristianlaňky, mesihileňki, bu kafirleňki. Bu musulmançylykda beýle bir zat ýok gyzym. Biz ýöne jeşin tutýas, ogul. Jeşin tutýas, gyzym diýip, musulman öz çagajyklarymyzy musulmançylyga oklatmak gerek inşallah. Boldumy inşallah taala? Salam aleyküm. Boldy, eliň agzyn Allah Taala kuwwat. Allah ýaradyň bolsun. Bolýar.